Kaptalı bilen 2, 4, 6, 8 Pepsi soğut qutaranlar öýdäňizmi? Ýok, qutaranok. Müşterilerimiz indi gaýgysy market siz üçin täzeyle betinden aksa çıkardy. Bizden şular ýaly 2 ştuk padnos satyn alýan kaptaly bilen 2, 4, 6, 8 Pepsi soğut qutaranlar öýdäňizmi? Ýok, qutaranok. On kaptandan ýene şular ýaly bir padnos var ýa. Qutaranlar öýdäňizmi? Howa qutardy. Padnosyň içine girýän zatlar: towuk şaşyk, goýunly, towukly, goýun köfte, towuk köfte, grili, towuk steak, goýun steak, ondan pomidory, baklajany, kartoşkasy, risi, burji, frisi. İkinci padnosymdan edil şo zatlar wadyr içinde. Çay. Bahasına gelemizde 350 manat gaýgysyz market. Работаем.